Türkmen halkynyň köklerini taryhyň iň gadymy döwürlerinden alyp gaýdýan baý medeni mirasy bar. Muň şeýledigine nepis halk aýdymlanmazdyr, şirin mukamlanmaz. Gadymy ýadygärliklerden tapylan arheologik gazanlylar, babagamlar, aşyk aýdyň pir bilen baglanyşykly dören rawaýatlar, günnäwiriň meşhur alymlarynyň, taryhçylarynyň traktatlaryna, taryhy edebi işlerine berilýän maglumatlar, halkymyzyň durmuşyny çeper beýan edýän destanlarymyzdaky anyk misallar şaýatlyk edýär. 18-nji 19-njy asyrlarda ýaşap geçen Nowotnyýaz Bagşy, Ali Bagşy, Üçin Bagşy, Jepbar Sarık, Berkeli Sadanna, Hacı Sadanna, Hemraşy Hyali, Ussatlar bilen baglanyşykly rawaýatlar, olaň döredüjilik hemde ýerine ýetirjilik däplerini dowam edip, täze derejelere ýetiren amangellik önübek, şowdur kör, kel Bagşy kimin halipalar hakdaky gurrumlar, halkymyzyň aňyna, kalbyna müdümlük orun aldy. Şeýle meşhur halipalaryň taýsyz ussatlyklary, çäktiz zehin paýhatlar bilen dören ajaýyp aýdymlanmaz, nusgu mukamlanmaz, umuma adamzat medeniýetiniň genji hazinasyna öwrildi. Şahannat halkymyz Pehlwan Bagşy, Nazar Baga, Sary Bagşy, Gara däli göklüň, Şowdur Bagşy, Kepele kör, Bazar Bagşy, Sary Bagşy, Durdy Bagşy, Nowot Bagşy, German Bagşy ýaly ägirtliň ussatlygyna sarpy goýup, olaň taplap, kämilliň ýokary derejesine ýetiren medeniýetine buýsanýar. Biziň şu filmimizem şeýle bütün halipalaryň asylly däplerini dowam edip, meşhurluk gazanan Bagşylar hakda bolar. Bagşy sen. Türkmen bagşyçylyk sunuwatynyň saýlama tünleriniň biri, il içinde Çuwul Bagşy ady bilen giňden tanylýan Maltymuluk garlydyr. Maltymuluk garlyýyf, Çuwul Bagşy. Ahal welaýatynyň Kaky etrawynaky 10 owasyny dünýä inen meşhur Bagşyň tiresiniň ady oň lakamyna öwrülip Çuwul Bagşy bolup galy beripdir. Ýigitlik çağlaryna çenli dogdy owasyna ýaşap, aýdymsadyň ışgyna düşüp uran döwri Maltymuly ulu halipalar küýsäp başlaýar. Ilki tejen, murgap, jeyhun boýlaryny biraz ýaşandan soň daşowda barýar. Şeýdibem welaýatyň ýylanly, häzirki Gurban Sultan ejadyndaky etrafyndan mekan tutýar. Şu döwür Pehlwan Bagşy, sapar süýrentgi, Nazar Baga, öreşi hyal ussatlyň kämillik derejesine ýeten çağlardy. Gökdäki dile ýerde owşan Maltymuly, olaň gor baýlygyna teşnelik bilen aralaşyp, üýtgeşik owazlaň, täsin usullyň ummanyna düşýär.
Ömrünün ahyrına senli, azaply hemde şöhratly günlerini deň paýlaşan gyjakçysy, sapar weki bilenem şo ýyllarda tanışýar. Herzi öz bolşuly mektebe öwrülen halypalaň ýerine ýetirjilik aýratynlyklaryny, joşgunlyk kalbyna siňdiren magtymly Bagşyň döreden uly ýolunyň esasy alamatlary, usullary şo ýyllarda peýda bolýar. Soňra barha kämilleşip, iňçe senede baş goşýan ýaşlaň ardyly mektebine höwes edýän ýoluna öwrülýär. Muny Akjul Muradowa, İleman Annayev, Sülgün Meretgelliwa, Tüýli Otodow, Bally Mätgelliw ýaly atly bagşylaň ýene-de ençemesiniň mysalyna görýäs. Sebäbi Ussatlaň ýerine ýetirjilik hemde halypaçylyk däpleriniň magtymly garly hasy ösürip, kämilligiň ýokary derejelerine götüripdi. Şägirdlerini atalyk mähri bilen çoýup, bagşyçylyk sunuwatynyň iňçe tiltimlerini ilik düwme öwredipdi. Joşgunly alhamy, belent adam kärçiligi bilen ýüllerçe toý mejlisler bedäp, il günüň alkyşyny alypdy. Halk dessanlarynyň 20-den hem köpsüni ýüllerçe tirme aýdymlaryny ýokary ussatlykda ýerine ýetirip, milli bagşyçylyk sunwatymyzda täze, öz bolşuly ury esaslandyran çuwal Bagşynyň ogly, Jumawuly magtymly hem şol akabaň şerininden şeker datly suwundan içip ganyp, zehilini sadanna kämil Bagşy bolup ýetişdi. Türkmen sunuwatynyň beýik tütünleriniň birine öwrülen çuwal Bagşyň sarpasy belentden tutulýar. Daşowut vilayatynyň Gurban Sultan ejadynyň etrawyna ýerleşýän öý muzeyi hemişe köp adamly. O ýerde ustadyň öz bolşuly keşfini, manyly ömrüni, belent adam kärçiligini beýan edýän bir giden eksponatlar bilen bir hatarda miras garlaran ajaýyp ýazgylar aýawly saklanýar. Meşhur Bagşy, ajaýyp kompozitor, talapkar halypa, başarjan guramasy, şeýle köp taraply we kesitli berilen ýokary baha munasip bolmak Sahy Bagşyň paýyna düşdi. Sahy jep bar,
oğlun Bagşy. Keniz 12 ýaşyndaky iňçeden näzijek sesine bat berip aýdýan dartuly aýdymlary arkaly oğlun Bagşy adyny alan Sahy Jepparowyň ilkinji halifasy agasy Allahyberdi Jeppardyr. Garnaşy we owadoşy Şeyh Durdy gara bolupdyr. Ýaş oğlanjygyň üýtgeşik ukyp başarnygyna göz ýetiren ikinji bir owadoşy meşhur sadanyna Täç Mämmed Suhan uly ony Aşşabada Halla Bagşyň öýüne getirýär. Düşmanlar gelip karşıma vay yar edeyim. Şeýdibem oğlan Bagşy bilen Halla Bagşyň halifa şägirtlik gatnaşy başlanýar. 1937-nji ýyl Sahy Bagşyň durmuşyna uly ýygylardy. Türkmenistanyň hökümeti uly aýdymsa toporun döretmegi we oňa ýol başçylyk etmegi tapşyrýar. Jogapkärli işe jany teni bilen girişen Sahy Jepparow ýurdumyzyň dürli ýerlerinden bolan halifalar bilen bir hatarda zekinli oğlan wylaňam uly toporuny saýlap seçip Aşşabada çağırýar. Täze döredilen şo toporuň saz ýol başçylygyna bolsa Täç Mämmed Suhan ulyny teklip edýär. Görnükli Bagşy sadanlar, deňduş kärdeşler bilen matlabatly geçirilýän guramaçylyk hemde seperçilik çäreleri tiz wagtdan oňy netijesini berýär. Bir 1938-nji ýylda täze dören aýdymsa toporunyň döwlet derejesindäki ilkinji hasabaty üstünlükli geçýär we Sahy Jepparow Türkmenistanyň halk artisti diýen belent at takylýar. Az wagtdan şo toporuň binýadyna Türkmen döwlet filarmoniýasy açylyp, halk saz urallar orkestri, döwlet hory, tansçylar we bagşylar toporlary döredilýär. Sahy Bagşy şo döwürden tä ömrüniň ahyryna çenli Türkmen filarmoniýasyna ýerine ýetirjilik işini alyp barýar. Dünýä saz medeniýetiniň ýokary derejeler kesitleýän bir näçe talaplary bar. Şolaryň birem esasan halk saz döredijligine degişli bolup, şo bir aýdym ýa-da saz eseri her ýerdek ýerine ýetirilenine oňa täzeçe has döredijilikli çemeleşilip üýtgeşik öwüşgün çoňur many bermekdir. Şeýle talabyň aňrýany bilen ödülenligi Sahy Bagşydan miras galan pelek ömrüm, sıktım güller, düşmüş, selvin ýadgark, hacı olok, gelinler kimin aýdymlaryň misalyna aýdym görnýär. Sahy Jepparowyň tapawutly aýratynlyklarynyň ýene bir ýerde oň bagşyçylyk sunuwatynyň ähli uğurlaryna, ýollaryna juda içgin beletligidir. Şeýle aýratynlygy Halla Bagşy, Nowat Bagşy, Nazar Waga, Magtymul Garlyýaly dürli hörpli uly halifalar köp diňläp gazanypdy. Ýeti paýhasyň, joşgunly ilhamyň, ýadawsuz gözlüğün sazlaşykly birikmegi bilenem milli bagşyçylyk senedimiziň dürli ýollaryna ürjedil waýdylýan ýigitlik çagy, olagel, aňdarma, wagt, şermaý darak, näliňiň janlarym, kör ata, ak güllü maralym kimin
ýokur ussatlıkda aýdylan aýdymlaň ýazgylary peýda boldy. Şo ýazgylarda Bagşyň ýanyna Çar Täsmämmedew, Ýagmyr Nurgelliýew, Uraz Saryýew, Çar Gurbanow, Ata Awliýew, Akmurat Şaryf ýaly zehinli sadanlar çalpdylar. Ya garip el fesatine mavşayne Astım körüne tereken adamlarım Geçen asryň 40-njy ýyllarynyň başynda Türkmenistanyň hökümeti ýurdun aýdymsaz ýörediýän zehinli kompozitorlaryň Bagşy sadanlaryň işleriniň netijeligini hassa ýokurlandyrmak maksady bilen guramaçylyk toporuny tasdikleýär. Sahy Bagşy, Amanyýelli Gönübekow, Täsmämme Suhan Gulyýew, türlü taryh ýaly halipa mukamçylar bilen ilkinjilen hataryna Türkmenistanyň kompozitorlar birleşigine kabul edilýär. On uzak ýyllaryň dowamyna döredýän şahyrim, nefessen, altyň biri, nälerden ýaly hakyky halk aýdymlaryny öwrülip giden eserleri uly meşhurlyga eýe bolýar. İşten gelip alsam ağrına kuyumdan su çekip gitti. Aklım aldı, aldı, gel bakıcı. Yüreğimden sonum beri atasını yakıp gitti. Türkmen dutarçylyk sunuwatynyň sütün halipalary bilen köp ýyllaryň dowamyna bile işleşen Sahy Bagşy olaň çalan ajaýyp mukamlaryny kän diňläp, ilk düwme öwrenmäge ýetişipdi. Sonra bolsa şo çalşarymly saatlar esasyna halk aýdymlarynyň täzeden işlenen nuskalaryny döretdi. Muny Gazalyörük, Gazalyinjik, Ýusufowan ýaly mukamlara sanalan aýdymlaryň mysalyna görýär. Döwürdüş ýaş zehinlenmediň uly toporuna görelle mektebi, döredüjülük nuswaty bolup hyzmat edýän şeýle eserleri dinleýjilere peşkeş beren Sahy Jepbarfa, Ussat Bagşy sadanlaryň emçemesi halipa diýip hormat bilen ýyllanardylar. Görnükli denan bagşylanma Nawat Nur Muhammedowadyr, Nur Cemal Adiyewanyň Türkmenistanyň halk bagşysy ýa-da halk artisti diýen atlara münasip bolan Gurban Durdujeňewdir, Hommat Jelilowyň, Urazgelli Ilyasowdyr, Dört Bulu Durduýewiň, Hojawly Diwanayewdir, Mäne Garaýewiň we ýene-de onlar şo sunuwat ussatlarynyň kämillik derejesine ýetmeklerine Sahawaň täsiri bimeçberdir. Görnükli edebiýat we sunuwat wekilleri bilen ýakyn aragatnaşyk saklan Sahy Bagşy giň ýerine ýetirjilik, döredüjülük hemde jemgyýetçilik işlerini utguşukly alyp bardy.
çağılykdan oglanmakşy lakam berilen manyly ömrüni halkyna bagş eden Sahy Jepbarow 1977-nji ýylyň Tomsonuna dünýeden ötdi. Bir näçe ýyldan soňam oň bitiren biýmeçgür işler gözeňinde tutulup, ýurdumyzyň hökümeti Türkmenistanyň Maltymuladynaky döwlet bayragyny bermek hakda karar kabul edýär. Ağzından porta verse tomoşa eýlen bize senin zana tapşyryň turun gaýdym ey wede. Ya huru seni atekel gamlar bağrı bir tar taçı darap koy versen vay bir karış yerden artar. Ya mukamına telhim zamanın elim tutar. Hal zamana yaşıp men vay valan günden meter. Ya da gelen nurlar gülxanna, bodudular sana da gelen beyler akılım adım. Senden adım, gülbizim adım. Biziň inniki urrumyny Türkmeniň meşhur sunwat ussatlarynyň biri bolan Nowat Amansaga dogulunyň ýerine ýetirjilik däplerini dogam edip, Türkmenistanyň halk bagşaty diýen adamy nasip bolan Ödünýaz Nowbatow barada bolar. Ödünýaz Nowbatow Pendi ýoly Mara vilayatynyň Tawtawalar ýetrawynyň Bayraç obasy Bagşy sadanlaryň meskeni hasaplanýar. Bu oba meşhur Gurban Bagşyň, inisi Amansat Bagşyň, Amansatyň ogly Nowat Bagşyň we ýene-de ençemelen göbek ganynyň siňip beýnileriniň bekani ýerdi. Bir 1930-njy ýylda dünýä inen 5-6 ýaşlaryna bolsa ilkinji kakular edip, ýöne köje sağlary öwreni wuran çağlary Ödünýaz ata mehrinden jyda düşýär. Ine şo döwürde garly Bagşy ileman ogly Ödünýazda tälim bermegi ýüregine döwýär. Halipa şägirtlik däwiniň esasy şertleri berja edilip geçilen gysga döwür oňyň netijesinen berýär. 1943-nji ýylyň güýdünde garly Bagşy Ödünýazda Aşgabatda alyp gaýdyp, ýaňy jahillik nüçetine gadam batan Bagşyň aýdan dilber, odaglaryň, gözelim, owudun gelin ýaly aýdymlaryny Türkmenistan radiosyna ýazyga berýär. Yaş zekiniň Sahy Jepbarow bilen tanışlygym şonda başlanýar.
Men aýdym sazy girişmegimde kakamyň we garly Bagşyň kämillik derejesine ýetmegimde bolsa, sahagaň täsiri ummasyzdyr diýip ödünýäz Bagşy gurrun bererdi. Ödünýä nobatyf ürän köp taraply adamdy. Bir görsöň tirim aýdymlaryny aýdyp oturanlar, bir görsöň dessan. Dutardyr gargy tüýdükde gadymy aýdym heňleriniň sazyny solarynam edberlik bilen çalardy. Owan urbabyny, Kavkaz taryn çalan prototlaram az bolmandyr. Ödünýäz halipa etrawyň höwetçiňlerine ýol başçylyk edip, ýaşlaň sunwat ýoluny düşmeklerine uluk goşan goşdy. Olar üçin täze aýdym sazlaram döredipdi. Kutşoň urada ussatlyga ýetişen tagtawadarly Bagşy sazanlaryň köpüsi ony hünär atalar hatap edýärler. Ödünýäz Bagşydan galan ýadygärlik ýadygylary üns berip dinleseň, eýäm geçen asyryň 50-nji ýyllaryna öz bolşly ýerine ýetirjilik aýratynlygynyň kemale gelip, 60-njy, 70-nji ýyllarda bolsa has kämilleşenligini duýmak bolýar. Şol aýdymlardaky geňinaý hüýüllüler, jukgullular, käs hokturlup kätede pert alynýan öwrümler, özge Bagşylan kameňdemeýän aýratynlyklaryny ýüze çykaryp, dinleýijiler we hünärmenler tarapyndan ikrar edilen täze bir ýoly emele getirdi. Lukmany gitme, üstümün lukmany gitme, hayp gelme hıblar. Manaly ömrüni tutuşluğunu halkyna bagş eden Türkmenistanyň halk artisti Ödünýäz Nobatyw 2006-njy ýylyň dekabr aýynyň ortalaryna aradan çykdy. Garaşsyz watanymyzda we oň çäginden has alyslarda geçirilen dürli çärelere işeňler gatnaşyp, milli sazymyz köpçülüge ýaymakda ýygyderli iş alyp baran bu Bagşyň ýerine ýetiren aýdym sazlary Türkmenistanyň teleradio ýaýlymlaryna hälişini ýaňlanyp, dinleýijilere şatlyk paýlaýar. Bagşy diýen hormatly adamy nasip bolanlaryň ýene birem Nurberdi Gulufdyr. Nurberdi Guluf, şopon ýoly. Ýerginsiz gözlegleň, basalykly çekilen zähmetiň
Ýiti zehin paýhas bilen sazlaşygy netijesinde milli bagşyçylyk sunuwatyny täze sahypalar bilen baýlaşdyran bu ussat 1917-nji ýylyň ala baharyna Esenuly trawynyň Şahman owasyna dünýä ýenipdir. Balkan welaýatyna öňe bösen bir giden atly Bagşy sadanlaryň kämilligine ýetmegine uly täsir eden Nurberdi halipaň gazaply durmuş we döredijlik ýoly bar. Bagşy doganlar wary, Xangelli hemde Hajigelli Aýjanowlar bilen Owadoş halipalar Mämmet Gül agaň öwt ünnewlerini görüm terbiýesini çağılykdan alyp uran Nurberdi Guluw bu azaply güzaply emma juda hormatly kärin iýinçe sırlaryna jahillik ýyllaryna için aralaşýar. Ýigitlik müçesini paýawlap orta ýaşa gadam uran çağlaryna aşgabada gelip Mallı Täs Muradow, Türlü Sariýew, Sahy Jepbar fiýaly ussatlaryň synagynyň üstünlükli geçýär. Şeýdibem Nurberdi Bagşyň aýdýan aýdymlary Türkmenistan radiosyna ýaňlanyp başlaýar. Eginniş kärdeşleri Çar Täç Mämmedowdyr ata Awliýewiň sadanlarlyk etmegine ýadyk edilen ilkinji aýdymlary Bagşyň ady wadasyny bütün ilimide jar edýär. İlkinji şowlu çykan ýazgylaryna göwünü göterilip, alhamy joşan Nurberdi Guluw 4-5 ýyldan soň ýene-de şo sadanlar bilen bir näçe aýdym ýazdyrýar. Bagşyň ussatlygynyň kämilleşýänligini aýan eden täze ýazgylar Nurberdi halipaň awraýyny artdyryp, Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly ada eýe bolmagyna getirýär. Ussatdan ýadygärlik galan Towsan oğly aýdymyň ýazgylaryna Saparoly Işanoly, Ýagmyr Nurgelliýew, Garýagdy Aliýew ýal görnükli sadanlar bilen birlikde Aşyr Gurbanow, Berdiýew, Gulmergen we Gulmurat Guluflar ýaly şägirtlerem ýanyna çalypdylar. Bagşyň ýerine ýetirjilik aýratynlygyny aýdyň ýüze çykarýan sen ýetir köşgünne biwiniň ýanyrdyň biwi ýaly halk aýdymlaryna hemde döwürde şahyrlarynyň goşgularyna täze aýdymlaryna öz bolşly bokurda oýnatmalaryny jukkullulardyr beýleki belek feriştelerini nä derejede ulananlygyny esledeňçe eşitmek bolýar. Azgaları tilkir gözler merzane Atıl helalidir bulmol zamanı Çövrülüm benim konat gelmi Zehinli ýaşlaryň ençemetine nusga bolan meşhur Bagşa 1977-nji ýylda Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ad takyldy.
bütün ömrünü ýyl gününe hyzmat edip köpüň söýgüsini gadanan Nurberdi Gulov 1992-nji ýylyň 1-nji maýynda 75 ýaş toýunyň bellenjek senesiniň bir gün öňünde aradan çykdy. Lewat sevitlerinin häzirki atly bagşylarynyň ussatlygy bir çene ýeten sadanlanan haýty ýeri bilen gurrundaş bolsaňam Musluk Bagşyny hormat bilen ýatlaýarlar. Musluk Aymedow, Ersary ýoly. Olaň öz borçly hürtde aýdan aýdymlary milli bagşyçylyk senedimize bedeg berýär. Lewatly bagşylaryň çykyşlaryna üns berseň, Musluk halipaň ýerine ýetirjilik körpüniň täsirini asaçan duýmak bolýar. Diýmek, Musluk Aymedow bagşyçylyk sunuwatumyzda belli ýyzgalypdyr. 1910-njy ýylda Hojamaz etrawynyň Burdalyk obasyny dünýä inen Musluk Aymedowyň gaşyna oturup ilkinji dinleýän bagşy hemde esasy halipasy Hotçu bagşy bolupdyr. Ussadynyň uly toýlary awraýly soğuşuny kän gedek gören Muslugyň ilhalar bagşy bolasy gelýärdi. Ýigit kalbynyňky arzuwynyň murat tapmak üçin gözlegde geden ýaş zehin, soňra öwliýa uly bagşy Jumaul bagşyaly Ersary bagşyçylyk uğrunyň halipalaryndanam köp zatlar öwrenýär. 1951-nji ýylda bolsa Esenmeňli obasynyň mekdebiň höwesçiler toporuna ýol başçy bellenýär. Aýdymsaz ummanyna barhat şoň aralaşyp vilayet meçhurlygyny tanaly uğran Musluk Bagşa 1960-njy ýylda diňe bir etrapda ýa-da vilayetde däl, eýsem ýurt boýunça geçirilýän çärelere de işen gatnaşan bu topora ömrüniň ahyryna çenli ýol başçylyk edip, zehinli bagşy sadanlaryň bir näçetini sunwat älemine urukdurdy. Geçen asyryň 60-njy ýyllarynyň 1-nji ýarmynda Musluk Aymedowyň hoşowally aýdymlary ýurdumyzda giýinden ýaýrap başlady. Şo döwürde Aşgabada Türkmenistanyň halk artisti Çary Täçmämmedowyň ýol başlygynyň aýdymsal toporuna gelip, halipalar bilen bir näçe günläp işledi. Ussatlaryň ak patasyny alan Musluk Aymedowyň demir donly, gayrat, halal bolsun, gara saç ýaly aýdymlarynyň sany artyp, soňra 4-5 oýnama ýetdi. Musluk Bagşyň ýerine ýetirjilik aýratlygyny dolu görkezýän şol aýdymlaryň has şowly çykanlary bolsa, Türkmen telewizionyasy tarapyndan surata düşürildi. Lewat sevitlerine zehinli ýaşlaň ýüze çykmagyna Türkmenistanyň at badanan bagşlary Amanly Garjykow, Tuwak Kılıç Gurbany Niýazow,
Cuma wellek fiýaly eginleş kärdeşler bilen birlikde Mustok Bagşyňam ulu paýy bar. Uçulun görüllüsini erip Musa ulu Ýadım Radow, Haýtly Mämmet Durdiýew, Allah şükür Çaryýew, Seyit Murat Ýadım Radow Gurwandyrdy öwöz fiýaly ärsary bagşyçylyk uğrunyň görnükli wekilleri kemale geldi. 1964-nji ýylda Türkmenistanyň at gazanan bagşysy diýen hormatly adam münasip bolan Mustok Aýmedow 1983-nji ýylyň güýdünde 73 ýaşynda aradan çykdy. Türkmen sunuwatynyň taryhyna uly ýyl boýun bu bagşylaryň ýerine ýetirjilik we döredüjilik mirasy, olaň aýdan we döreden aýdymlaryna ajaýyp öwrümler, bedegler, berkarar watanymyzy, merdana halkymyzy, milli liderimiz wasp edýän täze eserleň içinden ýer şarga çolup geçip, ýokor millilik öwüşgünni çaýa. Halypalaň ýerine ýetirjilik we döredüjilik däpleri barha rawaşlanyp has tabaraly hemde bu ýonşly ýanlanýar.